Essalamu aleýkum hormatly ildeşler. Biznes Türkmenistan kanalymyzda ýene-de bir video obzor, ýene-de bir harydymyz geldi. Bunu biri zakaz edipdi aslynda. Şo zakaz eden biraz maşgala ýagdaýy bilen alybilmän bizde durandyr ýerimiz saýatda. Telefon nomer profillerimizde bardyr. Häzir ine bu zadyň nämedigini açyp görkezeris size. Kän soraýardyňyz, ýöne bu diňe zakaza gelensoň bu-da ýaňky diýşim ýaly almady-da, şonuň üçinem obzor edeli diýdik, açdyk ine. Bu zabor bolup gidýär, häzir nähili açyp görkezeris. Bulam şolar ýalak. Bir parçasy häzir. Açyp size polny nähili görüş bolýany görkezeris. Habarlaşyň e, nomerlerimiz profillerde bardyr ýöne baha zadyn wideony do konca görseňiz wideoň soňunda baha hökman goýup geçýäs. Mähribanam, diňe jaň edip türkmen nomere baha soraýaňyz, wideolarymyz doly we soňuna çenli görseňiz bahalar hökman ýa-da üstüne ýazylýar wideonyň ýa-da soňuna aýdylýar. Ine mähriban ildeşler, serediň şekilleri gaty owadan, üýtgeşik mramorny hem kerpiç dekory bilen üýtgeşik edip edilen. I bularam ik gyrasynyň sütüni diýip gidýär. Ana, aha. Garaz, polny düzüp näle görnüşlerini suratlaryny goýup geçeris. Şunu goýup geçeris suratlaryny.